السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك حبيبنا شفيعنا سيدنا مولانا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همانذين طاعات إبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين وترشق لنذ ومحبت لنذ وتمام دعاء خير لنذ. الله تعالى لطف كرم بلا قبول دبتا همانذ إيلوني تشرينذ دوس يارنذ قوم خيشنذ إنتانذ وغلغينذ دنيا وآخرت سعادة قننمت يذا أقلق بيسن إن شاء الله. خداي تعالى يورد مذي parahat edip vatanımız emniyet bolup ağzı birlik bolup ulamalarımız ve milletimizin ittihad ve ağzı birliğini dinimiz dünyamız avatlıktan ayırmasın inşallah. Bir gecede de pek Allah'ın koklemeği bile Peygamberimizin 60. yaşında 170-165 kilometre Medine-i Münevveren Kayra tarafında olan Haybar'ı fethetmen uğri ve feth bolşi Haybar şehri Yahudların merkezi olan geçen hafta Allah Teala'nın koklemeği bile Haybar'ın düğüne varıp duruptular. Bir gecede de bir mühim gurrunlar sından bir esasi ders almalı gurrunlemi insan özünün ruhaniyeti ve özünün diyaneti ve insan özü bilen Allah Teala'nın arasında bulmulu yağdaylardan bir esasi bir her kim özünün çürüyüm öz kuvuriyen adamlarının çürüyüm özünün içerisinden çürüyüm ay bolsa bolama Allah deyip geçirmeli değil gurrunlar hakikaten inşallah Huday kokludığının şigicide hizmetine de yetirer. بات المسلمون الليلة الأخيرة التي بدأ في صباحها القتال قريبا من خيبر، فلما أصبح صلى الله عليه وسلم صلى الفجر بغلس. خيبر قرب خيبر يقير راغن بريب رسول الله صلى الله عليه وسلم من ماشي دورو صحابة دياننا قنبترلا düşüptürler. Aham akşam şu tağda yatıp erti turuptırlar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem erti namazı dağıtandan sonra günnoğma yakın vakti okul yaşuğullar mesela Hanafi mezhepte dağıtandan sonra hava birime yağtalanına kâmet deyip okulya Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şol Haybar jenginde şo gijede birime İraq okuyuptur.
Täjinin tertiplerini berer ýaly we basymrak asl ödünün goşundan çürüyüm, ödünün ertişinden çürüyüm, bir gow ýer ýerwedinden teýýarlap bir gonar ýaly. Daňa tandan soňra hawa ýaqtylmaka erti namazy okyp, oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir yer belläpdir, goşundan çürüyüm. Sawatly dost, imanly dost, akıllı dost, düşünmeli dost, mümin Müslüman, ikimizin hakikaten almalı derslerimiz var. Şolay dileyen gurjüňler, tarih ilminde Müslüman kafirin arasında bir mu'teber innileyen kitaplardan aýdylýan gurjüňler. Az lahaze sened etibar wa kitaplardan dünya boyunca bir makbul anılmayan mu'teber kitaplardan aýdylýan gurjüňler haşla. Hatta bir kafir adamda Peygamberimizi tanıyacak bolsa şuları okuýýarlar. Hatta kafirliň şuma dünya boyunca bütün insanın beren nazar näme? Beşeriyette en zerin akıllı insan Muhammed diýip aýdýarlar. Aleyhissalatu vesselam iýdirlak görüň, en bahuştarin insan, en zerin insan ki bir neçe ýyllar näçe mantagalary o da bir düşünmeyen, zady kellesine gelmeyen Arap milleti bu kan mantagany bir kep, bir din, bir mehabbet, bir büýrüňe çeginde saklapdyr. Aňyrda bir akylly, huşly, aňyrda bir dereň siýasatmedar bolmaly, hatta kafirliň bir aýdýan gurrunlary haşlar. Şu gurrunlary okyp, şu taryhlary okyp, şonuň da ady berýän nazary. Imma Muhammed Habibullah, Muhammed Rasulullah aleyhissalatu vesselam Allah Ta'ala'nın rahmetun lil alemin edip iýberen, gözümüziň nuri we başymyzyň täji bolan ol muhterem aziz insan, şoň bir bizlere bir ulukon ders bolan gurrunlarynyň guşeleri şe. Bir ýerek baryp gonypdyrlar. Aham Rasulullah jan döwrüni gözläpdir. Ştaý maslahat onaýlyň ştak dipdir. 2 nefer däl ha. 200 nefer däl ha. 2000 nefer golay kan adam ha. فأتاه ابن المنذر فقال رضي الله عنه يا رسول الله أرأيت هذا المنزل أنزلكه الله تعالى أم هو الرأي في الحرب أي برك الله برهيور الدشملي أقلي إدبلي صحابة لنمهي Hubab ibn al-Munzir diýen sahaba ýuwaşlyk bilen Peýgamberimizden ijazet dilep bir aýtjak gurrunum ma diýipdir. Ya Rasulallah, görmüň edebini. Ya Rasulallah, sen şu taýda bizi gondurdyň. Aya Hudaý buyurdymy şu taýda biz düşmeli, ştak gonmaly diýip, ya her kim nezerini beramalymy diýipdir. Görmüň aýdýan edep bilen ograýşyny. Aya şunu bir Hudaý buyurdymy biz ştada gonmaly, düşmeli diýip, ya biz de nazarymyzy aýdyp bilýäsmi, azatmy? Eger Hudaý buyuran bolsa, baş üstüne dilim lal, göz üstüne edep diýipdir. Hatmen içinde hikmet bahadır. Hatmen içinde bizim aklımız yetmese de, bizim fehmimiz yetmese de, bizim sawadymyz yetmese de, biz şonu konçkawlyk bilen bilmesek de, Wagtyky Hudaý buyurupdyr, hatmen içinde hikmetler bardyr, göz üstüne diýipdir. Yok, her kim nazaryny aýdamaly bolsa, men bir aýtjak gurrunum ma diýipdir. Onda Rasulullah jan aýdypdyr, yok, maňa Hudaý buyurana qıştada gonmaly diýip. Bu bir jeň başlajak bolupdy, her kim özüniň nazaryny orta oklamaly diýipdir. Onda ol sahaba Hazreti Hubab ibn al-Munzir näme diýipdir? Ya Rasulallah, inna hadha al-manzil qaribun jiddan min al-hisn. Hum yadruna ahwalana wa la nadri ahwalahum. Sihamuhum tasilu ilayna wa sihamuna la tasilu ilayhim. Ya Rasulallah, men nazarym şu qonon yerimiz maslahatda diýipdir. Şu ýaqynymyzdaki qala Yahudiýiň qalasy, şoň ertişiniň hemmesi şoň içinde diýipdir. Olar bizi görüp otýlar, biz olaň ýagdaýyndan habarymyz ýok diýipdir. Olaň oky bile ýetýär, biz olara okastak ýetmez diýipdir. Fasyle kan bizden, emma olar bizim üstümizden asla bize rahat deger diýipdir.
Biz olan diýdinne bolup dur. Biz olan gözüniň alynda. Emma olar bizim gözümüziň alynda dälipdir. Maslahat bolsa ştadan göçeýilipdir. Başga bir ýaňa baraýylipdir. Peygamberimiz näme diýipdir? Ol pesperliň reisi näme diýipdir? Ol hoşaklaklaň başı näme diýipdir? Adam özünden kiçiň kefini kulak asmak bilen kiçelmeýän ha. Ey enatala. Oğul güýdüň da arasynda kefini kulak asan bilen bir näme diýä kam diýip bir kulak asamaly. Akla batmasa, ay diýen gurrun şeriata batmasa, ýok jan oğul, bilay diýen gurrun akla batmaýa delilşi diýip aýdamaly. Ya öýüň içinde hatmen bir siyasat bilen saklamaly, zenanan kefini kulak asmalyal, ya erinin kefini kulak asmalyal, ya özünden kiçinkini kulak asmaly däl diýilýän gurrun aýyrmaly boljak. Resulullah'ın ahlakyny ýok zatmış şabi. Gerçi bir akılsızrak, sadarak, sansıgrak da bolsa, bir gurrun menne aýtjak diýse, aýdasyn näme? Bir kulak assewel, şayet aýdýan gurruna hakly bolsun. Hakly akyllan savaş diýipdir köýanele. Şayet aýdýan gurrun gowy maslahat bolsun. Şonkyny edany bilen adam kiçilmeýän ha. Ostatla, oloqalla, başla, enatala, kulak as koramal kiçiňde bir kefini. Akıllan akıllısı, evliyalan başı, peygamberlan tacı, sahaban kefini kulak aswati näme diýän diýipdir? Şeýle diýipdir, tay maslahat dä diýipdir. Peygamberimiz näme diýipdir? Er-ra'yu ma asharta. Sahabalar turaylyň kutadan gowy maslahat berdi diýipdir. İki nefer bolup turmalylar ha, bir goşun turk gitmeli ha. 1000 neferiň döwregi. Adam hewra agryljak da bir oğlunun kefi bir jawan sahaban kefini kulak asyp, ay oňsaň oturduk da bolar da şaý diýmändir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Ay bolludan berrak şeýle habardar bolarsa diýip sawmanlar wagtyky bilipdir şoň içinde maslahat, wagtyky bilipdir şoň içinde hayır ba, şoň içinde diniň izzaty ba, özleriniň salamatysy ba, din ewesişi er-ra'yu ma asharta diýipdir. Kim? Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Nagat pesperçilik, nagat ahlak öwretýär, nagat ders berýär bizlere. Kulak asanyň bilen adam kiçelmeýän ha. Ýene bir gysgaçyk ders. Hudaý büýründen soňra wagtyky bilýän Allah Taalaň büýrugy ay meňe aklama syganak diýip amal etmän galsaň özüň giýjäge alarsyň. Amal etmän galsaň özüň giýjäge alarsyň. Bulary wer özleriniň zeriňligi bilen, özüniň tejribeleri bilen, özüniň hakyllary bilen dine hytmat etipdirler. Näinki etiraz etipdirler. Özlerini güýmemändirler. Özlerini allamandyrlar. Saklamandyrlar. Özleriniň zeriňligi bilen dinlerini hytmat etipdirler. Ey düşünli jawan dost, akylly dost, tahsilatly dost. Görmey Hazreti Hubabi, ya Resulullah, bu taý maslahat dälipdir. Jinin taktiklerinden girjek bolsak, beýrek fişil deferek ýerde, gowja ýerde duraýyldypdyr. Aňryk bäri gozgonmamyz rahat bolsun. Bireme uluň ýagdaýyndan habarymyz bolsun diýipdir. Bir ýerde duraýly ola bize o katanna beýin rahaty bize ýetmesin diýipdir. Gör özüniň deriňligi, akly we tejrübeti bilen dine hytmat edýäti, gönünni biladym. Yo men bu zatlymy kan kellame gelmeýe, men aklyma gelmeýe, Hudaý büýrünne bolsa, Resulullah aýdanna bolsa, yo men häzir görürün diýsek, öz wagtymyz özümiz güýmedigimiz bolar, özümiz ýa-galygymyz bolar, özümiz öz garaňkylykda sakladygymyz bolar. Hudaý üçin nasihatdi. Emma bu goşun tüýşip bardy başga ýaňa. Goşun tüýşip başga ýaňa bardy. Şu taýda bir waka bolupdyr. وجاء عبد أسود من أهل خيبر كان في غنم لسيده. أهل خيبر يهودي لنبر maldar pulla adamın birinin koynunu bir qara, bir gelişilsi, bir kul, bir karger
şolong birinin goýullaryny bakýamışdyk. Asliyeti başga ýurtlymış. فَلَمَّا رَأَى أَهْلَ خَيْبَرَ قَدْ أَخَذُوا السِّلَاحَ سَأَلَهُمْ مَا تُرِيدُونَ Bir goýunmak duran çofan görüpdir. Haybarın adamları Yahudiler eslehelerini ellerine alýarlar, kılıçlarını alýarlar. Bir teýýarlap goýan manjanyklary barmışdyk daş atmadan çüreyim. Şu zırdatlaryny teýýarlap bir forum jiň uğruna düşýärler, savaşyň uğruna düşüp atýarlar. Aham bir çofan aýdypdyr. Näme diýipdir? Näme öwde jiň mamy diýipdir? Savaş barmy diýipdir? Ol aňyrdan goýullary sürüp gelipdir. Häzir hiç zatdan habar ýokmuş. Aham Yahudiler aýdypdyr. Nuqatil hâzellezî yez'um ennehu nebiyyun. Onda şol goşullar berýärmi diýipdirler. Şolaň içinde men piýgamber diýen adamma şolar bilen jeň etjek bolýar diýipdir. Ey nagat biderek adam bir goşunyň içinde piýgamber bar diýip jeň etmeli. Piýgamber bar şolar bilen jeň etjek diýip aýdypdyrlar. Yani Çofana goşun Yahudiler aýdypdyr. Kim o da Yahudiler? Kim Tevrat'tan märik, Musa piýgamberden märik, ahir zaman piýgamberi Muhammed Ahmed Hasan geler kam aleyhissalatu vesselam. Biz şoň ýygyny düşük diýip beren adamlar ha. Inne bahilçilikden ýygyny düşen akla. On gurrun odal kan geçdi. Oğlum bir çofan öz ýanyň fikri harap bolupdyr. Şolaň şu öwdäki goşunyň içinde men piýgamber diýen adamma فَوَقَعَ فِي نَفْسِهِ ذِكْرُ النَّبِيِّ Piýgamber diýip aýdýarlar. Öz ýüregine bir pikir joňkuny bir zat gaçypdyr. Şu goýullar sürenşik bolup, gaýta goýullar bakmany akdenşik bolup, bildirmäjik şu piýgamberiň ýanynda bir baraýyn nemen diýipdir. Berekallah, ey gönenen adam. فأقبل بغنمه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ماذا تقول وما تدعو إليه Adam kaptanından tekebbürlüğün ayırsa, kaptanının asıl canlığın ayırsa, bahirçılığın ayırsa, hesadetin ayırsa, o halis aklını, o halis özünün ruhaniyetini orta oklasa, insan ak yola basım girýän ha. İmme insan kaptanının nefsinin diyen etjek bolsa, imme kaptanının özünün ilmini orta oklajak bolsa, kaptanının özünün awudlygyny orta oklajak bolsa, kaptanının özünün servetini orta oklajak bolsa, ol asıl jangly beýin rahaty Allah Taalaň nurunyň etegine salmaýan ha. Bir goýullaryny sürenşik bolup, öz maliyelerini, Yahudilerini belletmäni Peýgamberimiziň ýanyna baryp dara gönenen kim bolýan sen diýipdir. Onu aýdypdyr, şeýle ahir zaman piýgamberi. Hop sen çagyrýan zadyň näme? Näme diniň näme sen? Onu dinim İslam. Ad'u ila al-islam wa an tashhad an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah wa an la ta'budu illa Allah azza wa jalla. İslam dinine girmeli. Düşündiripdir, Kur'an okuyup beripdir. Ve men Muhammed hak piýgamber diýip aýdypdyr. Aleyhissalatu vesselam. Ve büyük Allah Teala'nı hakikat büyük Rabbin bilip şuna ibadet etmeli. Ondan başka hakikat ma'budun bolmaz deyip düşündürüptür. Aham ol hizmetkar ol çofan aýdypdyr. Femali in şehidtu ve amantu billahi azza ve celle. Hop men musulman bolsam näme maňa näme peýdasy bar diýipdir. Maňa näme gönünmekleri bar. Lekal cenneh in mitta ala zalika. Dünyada Kur'an'ın nurunun eteğinde bolarsın, ve ölsen de doğru cennete vararsın, beheşte vararsın deyiptir. Fe eslem. Kelime-i şehadet aydip, hakiki Müslüman moluptur yankı. Thumma qala ya Nebiyallah, inne hâzihil ghanem indi emane. Ya Resulullah bu koyulları näme deýnip? Amanatçı Yahudilerin bir tofarnınki deyiptir. Yahudilerden birininki koyulları näme deýnipdir? Men barsam göz vermezle diýdi da. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem akhrijha min indik warmiha bil hasba fa inna Allah Taala sayuaddi anka amanataka.
Sen aňyrrak bardy goýulan gowda ber. İnşallah Allah Taala sürüp kudret keramet eder barar öde ýetine dipdir. Sen tarapdan hıyanat bolmaz dipdir. Oham ol goýullar sürüp Resulullah'ın diýenini edip iyi beripdir goýullary. Oham görse goýun çofansyz gelýän. Oham ol malyň eýesi bilipdir ki gulamy, hytmatkary musulman bolypdyr. Oham peýgamberimiz sahabalaryny cihatdan çirim Hudaý üçin täşe ýurtlarda Allah tanylsyn, täşe ýurtlarda mescitler tikilsin, täşe ýurtlarda Qur'an okulsyn, şo ýurtlarda ulamalar döresin, şo ýurtlarda namaz okulsyn, şo ýurtlaryň mescitlerini azan aýdylsyn, şo ýurtlarda mektepler we mescitler dörep dursun. İnsanlaryň galbyna Allah Taala we Resulullah'ın muhabbeti döresin diýip Resulullah jan sahabalaryna hutba we nasihat we wagz beripdir. Jihad etmeden çirim. Bir her hal jeng meýdany başlap agyr jengler bolýar. Falamma iltaqal muslimuna wal yahud qutila ar-ra'i. Ol çopanyna şehit bolypdyr. Awwalin jenge ograp, jeng başlap şehit bolypdyr ýanky çopan musulman. Aham peýgamberimiziň ýanyna getiripdirler. Resulullah jan çadyra salyň diýipdir. Aham sahabalaryň bakyp aýdypdyr. لقد أكرم الله تعالى هذا العبد وساقه إلى خيبر ولقد رأيت عند رأسه سنتين من الحور العين كذا في السيرة الحلبية وغيرها. الله تعالى كرامة düştü bir naga diptir. Bir hizmetkar, bir sadık kul, adamın innemeyen, adamlaryň innemeyen adamsy, bir çofan mal wagt birin musulman boldy we özüniň janyny feda etdi Hudaý üçin, din üçin. İslam ýürüýsin, Qur'an okulsyn, şu ýurtlardan kafirlik aýrylsyn, şu ýurtlarda Allah Taala tanylsyn we insanlaryň galplary Allah, Allah, Allah diýip wursun diýip janyny feda etdi. Men gözüm menen gördüm. Şoň jany çykyp çadyra getireňizde şoň baş ucundan jennetden 2 däne hur gyz gelip baş ucundan otydy şoň diýipdir. Laqad ra'aytu 'inda ra'sihi sintayn min al-hur al-'ayn. Şoň baş ucundan 2 däne hur gyz gördüm diýipdir. Jennetin hur gyzlaryndan. Az gurrunmaýşy, oglan gurrunmaýşy. Näme diýjek şoň adyna? Min adyna bereketli ömür diýjek. Min adyna bereketli ömür diýjek. Min adyna bereketli wagt diýjek. Bu adamyň ahyrky ömrüniň bereketini gözde musulman bolana yarım gün bolana azajyk wagtyň içinde bir yarım salkynyň içinde janyny feda edipdir Hudaý üçin. Ulamalaryň bir aýdýan sözi bar. Men bibinden gurrundan beýin rahty geçmäýlim. Ulamalarning bir aýdýan sözi bar. Bir 5 dagyga Hudaý üçin bir nasihatlar oqulagat. Sa'atun mubaraka hayrun min alafi sanatin. Dünýä boýunça ulamalar aýdypdyrlar. Bir sagat bereketli bolup geçeni gowudur 1000 ýaşanyňdan. Bir sagat bereketli geçtin. Bereketli geçtin näme? Yani Hudaýyň menen. Yani Allah Taala'nın halalyna. Yani Allah Taala'nın ışkyna. Yani Hudaýyň söýjek ýerine. Özüň pirişte ýanak bolup geçirseň bir sagadyňy şol 1000 ýaşanyňdan gowudur boş geçenini dipdir. Ömürlürken geçip barýar. 20 ýylyň içinde näme bitirdik? 10 ýylyň içinde näme bitirdik? 5 ýylyň içinde näme bitirdik? Geçen Kadir Gecede näjire geçirdik? Ramazan ayı, geçen Ramazan ayı näjire geçirdik? Kışımız geçip barýar, belki geçti. Näjire geçti kışımız? Uzak geceleri geçti. Ulamalar aýdýar, ey musulman, günnüz hytmatkar, günnüz yük çekýän hammal bolup da, günnüz dünýäni çekip beren, dünýäni arkasyna alyp, dünýeden çirim hor bolyp, gecede maslyklardan bolagama diýipdir.
Ulamalar aydıptır, tekrar edeyin. Günlüğü de erteden te akşama çeli, dünyanın idinde yortup da, akşamda güp yatıp, erti namazı ya turup ya turmani, günlüğü de hammal, zahmet çıkmalı dünyadan çürüyüm, yönü anırda verdi oturup ya dünyadan çürüyüm geçirmeli, akşamda karnını doyurup güp yatmalı, oğlum bizire olup, günlüğü hammal, akşam maslık, günlüğü hammal, akşam maslıklardan bolayıp da, boş geçama dünya dönmeyiptir. Ona Türkmen kavmi salaydı diye. Türkmen näme diye? Elini yuvup boş çıktı diye. Canlı golla. Bizim en atamızın aydan kefişi. Bizim atababalarımızın aydan kefişi. Bizim qarrı akıllı huşlu adamlarımız Türkmenin bir meseli olup kalıptır. Türkmen näme diye? Elini yuvup boş çıktı diye. Yani näme? Yani bir yerde tadaka düşen olsa, öyünde nahar düşen olsa, bir yanada qav qaza düşen olsa, qavur yan naharın düşülü olsa, nahar yiyecek bolanda el yuliyada, elin yuyan inni bar sasan maşınat nahari mella, ona uymenip, zepte uymenip, bir atra uymenip, hoş sedak uymenip, avazı uymenip, ona çiri nahar tökönse, nahar başlık iyiyse, oham ahir vakt barsan görsen tabakta nahar kalmanlar, näme bolarsın? Hor bolarsın. Vaktin tamam oldu, kaza tamam oldu. Türkmen ohamşılı adama näme diye? Elini yuvup boş çıktı diye. Oham bizde Huday Teala bize veren 10 yılına, bize veren 20 yılına, bize veren 30-40 yıl, 50 yıl, 60 yılın içinde elimiz yuvup da dünyadan boş çıkaramayın. Dünyadan ahirete kaşın, ağzımız takam dağıtmani, dinin takamını dağıtmani, Huday tanımanın takamını dağıtmani, Resulullah'ın takamını dağıtmani, Kur'an-ı Kerim'in takamını dağıtmani, takamsız dünyadan geçki dağıtamayın. Bebenni gör näme diýipdi? Azıcık ömrünün içinde dinin hakikat gurrunu düşünüp canını verttir. Ölün muğasınadır ruh cennete kaşın gidiptir. Baş ucunda 2 tane hurguydu görülü deyiptir. Mübarek ömür diýäler. Mübarek bereketli vakt diýäler şuna. Elimiz yuvup boş çıkamaydı. Elimiz yuvup boş çıkamaydı. Türkmenin aydan kefşi. Elini yuvup boş çıktı diye. Ay kafirle ay diye ruh kulağasın. Ruhunu ellen beren. Ödünün erzesini yadından çıkaran, qarbın içindeki minniyen ulukon danışmentlerin, bilimli insanların, nämen bolsun, dünýän bolsa bolýa diýipdi, ödünün ruhunu yadından çıkarıp, ödünün Hudaýyny yadından çıkarıp, ödünün ışkyny yadından çıkarıp, ödünün dünýä ahir saadetini yadından çıkarıp, nejis bolup gelip beren kafirin kefine kulak asyp da Hudaýyndan daş bolup dünýeden geçegamaydy. Ne kalavuz estu ne rehtanet u Yusuf'a kamrusuya angor ku. Ne kalavuz estu ne rehtanet u Yusuf'a kamrusuya angor ku. Ol ovudun kepler kitaplar yazıptır. Ol ovudun kepleri mahbaralarda pakışvaliye. Ol internetin içine her cüre şebekelerini gurrunlar aydalıptır. Sefi geçip bariye Hudaýyna dinine attakye. On kefin kan kulak asma deyiptir Hazreti Mevlana. Näme deyip? Na kalavuz estu na rehdanet u Yusuf'a kamrusuya angor ku. Şol adam ne yol tanıye, ne Hudaýyny tanıye. Oham gelmen yol tanıyan deyip yalandan da sana işaret diye. Gelmen ýerime düşdi waýtýa deyipdir. Ey Yusufcan, o jürek möjüň ýerine düşmesen dargadar deyipdir. Ey Yusufcan, ey gowjaglan, ey gowja musulman, ey Allah'ın nuruny dadan oglan. On ýerine düşüp de yüreğinden Allah Taala'nın nuruny çıkaragama. On ýerine düşüp de ödüňi möjekleň eline berip diýdim etdiragama ödüňi. Oham dünýeden ol kafirmişdik. Beter pişraft etipdirler, teknolojide öwdemişdik, maşinne bile ökde, pizişkide bile ökde, hindiside bile ökde diýip 7000 fasl danet anzelum, can khudra min danet anzelum. Hazreti Mevlana aydiye. 7000 fasl danet az ulum bilyen zad kanha. Emma can khudra min danet anzelum. Emma hadir ödünün ruhunu tanıyanak. Emma hadir ödünün ruhaniyetini tanıyanak. Emma hadir ödünün ferişte diýilmenak. Bilýän şol adamlar, bilýän bolsa Allah diýerdi. Bilýän bolsa 7 gat asmanyň üstündäki ruhlar bilen näjire irtibatda bolmalygyny bilerdi. 7000 fasl danet az ulum kan ilimleri bilýär. Emma
Canı hodra mine danet anzalum. Özünün canını tanıymaya, özünün ruhunu tanıymaya. Heyf kemen Resulullah'ın yaşayışından çıkıp baryan. Onun bunun kefini kulak asıp, o kafirli de veren adamla, bu biter basavad adamla deyip de, ahun beydiye deyip, gürrün ahunun gürrünü değil, gürrün iman gürrün. Gürrün sen hoşbahtin, gürrün sen saadetin, gürrün sen süyücülüğün, gürrün sen lezzet almağın, gürrün sen dünya ve ahiretin abat bolmağı, gürrün sen nuraniyetin, gürrün sen şerafetu kerametin, gürrün sen içinde ferişte var, şon erzişin bilmeğin gürrünü. Ahun beydiydi, moğlu beydiydi, ahun çıkarı oluptur deyip de Allah'dan daş düşke çağamaydı. Huda için bolan nasihat, belki Allah Teala eserin mertin. Bir gününün adamı var, evvelin fırsette canını feda ediptir, Resulullah can andi çıva ediptir, başı ucunnemin perişte gördüm deyiptir. Kadan bolsa al, malın bolsa qarib doğunun zekatın ber, hac boynuna bolsa vaktin güymeme, fırsat bolyan bolsa güymeme, Kur'an-ı Kerim bilmeyen bolsan tamam edin bolsan vakt koy, hususan amel et. Yönü devreden peyda olmaz ha amel yadına düşmese. Yönü ayda 2 aydan devreden hayır taft bilmersin ha amal kattalında bolmasa. İmma gurrun iyidini alıp gideylin. الحاصل هرب اليهود إلى حصونهم وحاصرهم المسلمون وأخذوا في فتح حصونهم واحدا بعد واحد. بسم الله. Hayber'in 15'ten keyin qalası varmıştı. Yeki feth bolup jeng başlap yeki feth etipdirler. Hatta bir neçe qal'alan başına 10 güllep muhasere tutturyanmıştı. 10 güllep. Birce qalı. Hayber'de de 15'ten keyin qal'a varmıştı. Qala. Kâde bir neçe qal'alarda 10 gün vaqt alyanmıştı feth etyançalı. Ay zahmet çekipdirler. Ey zahmet çekiptirler. Ey zahmet çekiptirler dininden çürüyüm. وَقَدْ وَاجَهَ الْمُسْلِمُونَ مُقَاوَمَةً شَدِيدَةً صُعُوبَةً عَظِيمَةً. Kâde Resulullah canın yanına gelip, ya Resulullah, açlıktan birimi horlan yastip Peygamberimizin yanına gelyanmıştık. Ya Resulullah iyi bir şeyimiz tökönüp bariya deyip de Resulullah canın yanına gelyanmıştıklar. Necilik Hayber'i fethetmeyen iyi de gidecek. Aham bir qal'ede 10 gün durupdurla fethetip bilmeyendirle, açıp bilmeyendirle. Şol qalalığın birini. Akşamsı üyüşüpdirle Resulullah canın yanına. Güne akşamda jen qaliyanmıştık. Danat diyança jen yok bolyanmıştık. Şol qal'an eteğinde de Mahmud ibn Muslime diyen bir sahabada kafirlığın biri üstünden degirmen oklap şehit bolan bir qalasının düğününe akşamsı olupdur. Beherhal Mahmud ibn Muslime diyen sahaba üstüne degirmen oklanıp degirmenin daşları Asiyabın daşları oklanıp ola şehit bolupdur. Akşamsı olup Resulullah'ın daşına üyşöllerine Peygamberimiz bir gurrun aydıptır. لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله تعالى ورسوله ويحبه الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم. Ey sahabalarım 10 gün molli hazır feth bolanak şu qala deyiptir. Hayber'in neçe qalası feth bolli inni şiviri Naim diyen qala feth bolanak deyiptir. Erti bir cavan sahabalamın birine perçem baydak verecek. Şonu açmasa iyidini öwürülmejegini bilýän nipdir. Kime verecek kam? Häzir aýtjak däl. Erti namazdan soňra aýtjak dipdir. Baydagy perçemi bir adama verecek. Hudaý şonu gowwarýa, o da Hudaýy gowwarýa. Men peýgamber şonu gowwarýan, o da meni gowwarýa. Siziň içinde bir sahabalarymyň biri erti namazdan soňra berjek dipdir. Akşam yatypdyrlar kim kam? Belki men bolayyn. Belki men bolayın. Belki her kim fikri harapmış. Erti olupdur namazdan soň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gözleşip duranmıştıkla kime verer kam? Am Peygamberimiz aydıptır. Eyne Ali ibn Abi Talib radıyallahu anh. 31 yaşındaki cavan sahabamıştık şanla. Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh. Ey 30-31 yaşındamıştık ha şanda.
Beter jowan waqtlaryny bilir zähmet çekipdirler. Ey 30-31 ýaşyndaky wagta. Hana Ali Murtada diýipdir Rasulullah jan. Onna aýdypdyrlar ya Rasulullah, on gözleri agryýa, birme awunyp diýipdirler. Peygamberimiz aýdypdyr, adam iýerin gelsin men ýanyma diýipdir. Getiripdirler. Fabasaqa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi aynayk ve da'ala. Mübarek tükürüni gözlerine çalpdyr. Aham doga edipdir. Gözlerinde ağrı yok, salımcı göz bolup duruveripdir. Aham baydağı perçemi beripdir. Aham Hazreti Ali radıyallahu anh sayramana durupdir. Ya Resulallah, uqatiluhum hatta yakunu mislana. Üwe düşüp giderin, te şoň içindäki kafirlerde bir ýanyk sahaba, bir ýanyk mümin musulman Allah'ın tanıýanlardan bolsun bolýarmy diýipdir. Uqatiluhum hatta yakunu mislana. Bir ýanyk adam bolsun nämişlerde diýipdir. Asıl jeng maksatdan şo dämi diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, infiz ala rislika hatta tanzila bisahatihim thumma ad'uhum ila al-islam wa akhbirhum bima yajibu alayhim min haqqillahi ta'ala. Onna yuwaşlyk bilen aramlyk bilen goşun bilen git diýipdir. Oham inşallah sen elinden açylar şol gala diýipdir. Oham şu galaň içine gireňde jeng başlama diýipdir. Şolara aýt, siz Allah Ta'ala'n muhabbetine girin, siz İslam dinine girin, siz Hudaý Ta'ala'n muhabbetine girin diýip şolar dine çağır we Allah Ta'ala'n buyruklarını eşittir diýipdir. Allah bilen ant bolsun ey Ali Murtada radıyallahu anh. Eger şudur şunu barıp bir jeneferde musulman bolmaga sebep bolsaň, sana kan qızıl diýelerden näşe gowdur diýipdir. Arapla qızıl diýe, daýaw diýeler beter gowur ýamışdyk bir zamanna. Gow maşin savariyle ýaly. Sana kan diýelerden ne bir adamyň musulman bolany gowdur sana diýipdir. Infil ala rislika. Kada fi sahih al-Bukhari bab gazwat Khaybar. Ogra maqsuatdyrlar. Bir qysgaçyk ders. Ne kadar qowlat adam jowan wagtynda 30-31 ýaşyndaqa Rasulullah şahadat berweti. Kişi adam Hudaýy gowurýa. Kişi adam Rasulullah'ny gowurýa. Kişi adamı da Hudaýy gowurýa, we şol adamı da Muhammed gowurýa diýip aleyhissalatu vesselam Rasulullah jan şahadat berweti. Belli weliýa şol Ali Murtada radıyallahu anh özünden bir muhabbetler kökülipdir. Yalandan kiplep gürlep koymandır. Yöne harlap kalmandır. Bigat Resulullah jana muhabbetler edipdir, hokku etmani, mekr etmani, halis ihlas filan bir muhabbetleri ibraz etipdir. Özünden kökülipdir, Resulullah'ın muhabbetine yüreğine düşüpdir. 31 ýaşynda jowan wagtynda köp. Aham oğrattırlar. Tabii muhasere edip birime agram salallarında şu qalaň içinde bir beter ulaqan pehlewanlar varmışdyk. Hazreti Ali'den önce Selmet ibn Akwa diýen sahaba bilen jengden çyryp orta çykypdyr. Mübareze etmeli tek betek. Oham bular orta çykyp pehlewan çykanda şol Yahudlaryň iň ulaqan pehlewanlarymyş. Hazreti Selmet ibn Akwa radıyallahu anh ýalňyşlyk bilen ol Yahudiň wurjak bolanna kılıcının ucu, şemşirin ucu dövülüp, küle olup, onu degmeni öz ayagyna degip, ola şu ihara bilen özi şehit bolupdyr. Resulullah jan aýdypdyr, şol sahaba şehit bolu diýipdir. Ýalňyşlyk boldy diýipdir. Fabarazahu Ali'nul Murtada radıyallahu anh faqatalahu. Aham berden musulmanlyň pehlewany bolan Hazreti Ali radıyallahu anh çykyp ikisi bilen mübarize etmeli bolupdy. Hazreti Ali eglemhany onu öldüripdir. Aham ol 10 gün mär feth bolmandyran qala feth bolup başga qalalarda yeke feth etip başlapdyrlar. Imma şoň içinde bir A'rabiyyuş şehit diýip Haybar'ın fethine bir gürrüň bolupdyr. On gürrüňe giýsem wagt giýjä galjak. İnşallah Hudaý köklüdüğünden bir çarwa adam Resulullah'ın ýanyna gelip men musulman boljak diýip şu musulman bolşundan Peygamberimiz bile Haybar jengine gelipdir. İnşallah Allah Taala köklüdüğünden onu indiki hefte hyzmatyna da ýetirer. Hudaý Taala iman abreden aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala galplaňyňy, öýleňiňi, ýüzi gözleňiňi nuri imandan dolu etsin inşallah.
bir alham 3 kul huvallah Suriye Falaq ve Nas hoş okuyayım. İnşallah ötürlen ruhunu bahşedip de iyilun vatanımıza da dua ederdim. Okuyuverim. العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيوة أخو نشان إلهي آمين. مريض لما ذبيب كان آدم تفشربتر إلهي آمين. قبول إن شاء الله. آمين جان خداي. إلهي آمين. مشكل دغلا بريل لغلا. إلهي آمين. هم لنا دعاء دور. إلهي آمين. إشر لرد محبة. قلب لرد إيمان. إلهي آمين. إلهي آمين. إلهي آمين. إلهي آمين. مسجد مدرسة لمذ يريد تخن. إلهي آمين. دين دنيا مذ آبات لقواتن. إلهي آمين. إلهي آمين. وطن أمنيات برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله يردش لنا ذي عدنا نسقر من بارك الله.